Mara vilayatynyň oba hyzmat edaralaryna tehnikalara ýetýärçlik şaýlary ýetmezçilik edýär. Mekanizatorlar bozulýan tehnikalar üçin şahsy çykdy jetmäge mejbur edilýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sewitden maglumat berýär. Habarçymyz Türkmengalay etrawynyň tehnikalara hyzmat ediş edaralarynyň işgärleri bilen gurrundaş bolup oba hojalyk tehnikalarynyň ýagdaýyny öwrenýär. Maglumat üçin aýdylsa Türkmenistanyň oba hojalyk işlerini öňden galan köne traktorlardan we beýleki tehnikalardan peýdalanylýar. Döwlet mediýasy ýurdun Belarus, ABŞ we Germaniýa ýaldaşary döwletlerden täze oba hojalyk tehnikalaryny satyn alýanyny habar berýär. Ýurdun sewitlerine oba hojalyk tehnikalaryna hyzmat ediş edaralary ýerleşýär. Mekanizatorlar öz gözlegçiligindäki traktorlaryň we beýleki tehnikalaryň gurat saklanmagy üçin oba hyzmat edaralarynyň ýardam alýar. Ýöne ýurtda dowam edýän ykdysady kynçylyklaryň arasynda tehnikalar we mekanizatorlar ätýaşlyk şaýlarynyň ýetmezçiligini nejir çekýär. Edara döwlet traktorlarymyzyň ätýaşlyk şaýlaryny biziň özümize aldyrmakçy bolýar diýip bir traktor sürüjüsi Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaşlykda aýtdy. Olar bize ätýaşlyk şaýlaryňyzy özüňiz satyn alyň niýerler diýip traktor sürüjüsi sözüniň üstüne ýetirdi. Mekanizatorun sözlerine göre edara ýol başçylary traktor sürüjüleriniň özlerine berkidilen tehnikalaryndan peýdalanyp goşmaçy girdiji gazanýanlyklaryny we gazanmaldyklaryny aýdýar. Türkmenistanyň oba hojalyk puwdugyny noýabryň başyna güýdlük buğday ekişiniň tamamlaýjy tapgyryna girişildi. Şu günler gowuçy meýdanlaryny çöplerden arasalamak we aralyk ekinleriniň hasylyny ýygnamak mewsimi dowam edýär. Mekanizatorlar özleriniň erkedýän tehnikalary bilen döwlet borçnamasy esasyny ekin ekýän kärenetçileriň ýerlerini ýeňillikli bahadan sürmäge, tekillemege we şoňa meňdeş beýleki oba hojalyk işlerine ýardym bermäge borçlanýarlar. Olar eden işler üçin döwletden hak alýar. Şol bir wagtda döwlet mekanizatoryň erkedýän tehnikasynyň öpçünçiligine ýardym bermege öz üstüne alýar. Ýöne marada tehnikalara hyzmat ediş edaralarynyň ýolbaşçylary traktor sürüjülerinden özleriniň erkedýän traktorlar üçin şahsy çykdy jetmegi talap edýär. Traktorlar üçin ätýaşlyk şaýlaryny özüňiz satyn alyň. Siz onuň bunuň işine edip pul gazanýansyňyz. Biz bilýäris, egerde işiň daşyndan öz başlyk işlemýän bolsaňyz işleň. Bize azaryňyzy ýetirmäň diýip bir traktor sürüjüsi tehnikalara hyzmat ediş edarasynyň başlygynyň sözlerini getirdi. Ýöne mekanizatorlar özlerine berkidilen tehnikalaryň könelendigini we köne tehnikany bejermek üçin onsuz hem özleriniň çykdy jetmeli bolýanlyklaryny aýdýarlar. Dogry, edarada täze traktorlarym bar. Olar hiç kime azar bermän gezip bilýärler. Kim daşynan şahsy iş bar diýse, ýaýdanman gidýärler. Biziň traktorlarymyz köne, sehel agrym düşse döwülmek bilen bolýar. Biziň gazanýan pullarymyz bejermäge ýetenok diýip traktorçy gurrun berýär. Mekanizatoryň sözlerine görä edara ýolbaşçylary tehnikalardan şikayet edýän sürüjülere tehnikalaryny elinden almak bilen haýwat atýarlar. Men işe girenim mer bir gezek hem edaradan traktoryma guýmak üçin ýağ alyp görmedim. Emma her aýdyňa bir ýağ üçin näleýsem başga zatlar hem aldym diýip bir kagyza gol goýup geldim diýip traktor çaýdýar. Biz oba hyzmat edip iň bolmanda mallarymyza ýatak gurup bilmedik. Gazananymyzyň barsy ýa dermana ýa bokurdagy galan hem traktorlarymyza gidip dur. Bize ýene biraz oba hyzmat kömek etmese biz bu işi taşlamakçy diýip mekanizator aýdýar. Galbersi bir näçe oba hyzmat işgäriniň sözlerine görä edaralaryň hasabyna tehnikalaryň şaýlarynyň daşynan höwes bildirýän adamlara sökülüp bir kanun satylýanlygy barada maglumatlar bar. Sewitlerde tehnikalara hyzmat ediş edaralary 2016-njy ýyla çenli Türkmen Oba Hyzmat Döwlet Birleşigi adlandyryldy. Ýöne 2016-njy ýylda bu edara ýatyrylyp tehnikalara hyzmat ediş edaralary Türkmenistanyň Oba hojalyk ministrligine berkidildi. Galbersi Türkmenistan 2009-2017-nji ýyllar aralygynda Belarusyň Minsk traktor zawodynyň 6000 sany MTZ traktoryny satyn aldy.